İqtisadi hyzmatdaşlyk we ösüş guramasynyň maglumatlaryna görä dünýäde falşy önümiň bahasy $500 trillion geçýän eken. $500 trillion. Şonça gymmat bolan önümi öndürýänler näme üçindir öz ady bilen näl başga kompaniýalaryň atlaryny önümi öndüresi gelýär. Şolar öz adyny öňçülese bolanokmy? Girde jazan bolmaýarmy ýa-da olary galyp önümi öndürmäge näme höweslendirýär? Bu özek esas temamyzda şu soralara serederiz. Kantar Consulting agentliginiň şu hepde ýaradan hasabatyna görä 2020-nji ýylda dünýäniň iň meşhur 100 brendiniň bahasy $5 trillion goýulatdyr. Ýani kompaniýanyň önümleriniň we zawodlarynyň bahasyny hasap etmäninde de diňe brendleriň özi trilyonlarça dollara barabar. Edil şu wagt Coca-Cola'nyň diňe adyny satyn almak isteseňiz $71 milyard tölemeli bolýar. Deňeşdirmek üçin şunu misal berelim. Dünýäniň 120 döwletiniň tutuşup bir ýyllap öndüren ömrüniň bahasy Coca-Cola'nyň adyndan arzan. Käbir brendler şular ýaly gymmatly bolmagyň sebäbi olar aljylar üçin ul ähmiýeti, olaň ynamyna giren durmuşyň bir gymmatlygyny öwrülen. Şoň üçin olaň bahasy ýokary we dünýäde bir giden zawod fabrik falşy brend çykarmagyň sebäbim olaň awraýly bolmagyny. Brend adamlar üçin häzirki döwür bolsa, gadym döwürlerde demekdir. Olar ilk başda informativ maksatlar bilen ulanylýardy. Ýani adamlar malyň ýa goýunyň kime değişdiğini belli etmek üçin tagma basýardylar. Soň-soňlar tagmalar wino, peynir, berýär önümlere de basyp başlaýar. Soň adamlar gowy winony, erwet winodan, berk köwüşi, ejiz köwüşden tapawutlandyrmak üçin ýüzündäki tagma, ýani brendini ünsüp başlaýarlar. Edip brendlerin her hil zadyň bir berkliň, ýene bir gowtagaň sibonyny örülüp gidýär. Brend sözüniň özüm köne skandinaw dilinde tagma diýmegi aňlatýar. Modern manda kesitlerini ady we logosy bolan bir önümi başga önümden tapawutlandyran belgiler toplumuna brend diýilýär. Bu Amerikan Marketing Association'yň kesitlemesi, ýani tehnik taýdan Adidas hem brend bolýar, Adidas hem brend bolýar. Ýöne islendik bir brendin ykbaly ilkinji nowatda aljylara bagly. Adidas meselem Adidas'ın döreden awraýyndan peýdalanmasy ýa şen falşy bir önüm. Şeýlelikde bulan ikisini hem brend diýip bir kategoriýa sokmak adalatsyzlyk bolmagy mümkin. Şol sebäpli soňky döwürler brend bolan garaýyş hem üýtge awrady. Meselem David Aker adly bir professora görä brend önümiň bahasyny önümiň özünden daşgary gymmatly goşýan aktivler toplamy. Aker brendi köplenç finans matematika perspektiwasinden seredýär we brendin gymmatyny hasaplamakda ulanylýan Aker modelini döredönligi bilen tanalýar. Köp adamlar bolsa brendin marketing perspektiwasinden garaýarlar. Olara görä brend bir önüm satmak üçin bir serişde. Ýöne biz bu wezek brendi Martin Neumayer'ın pikirleriniň üstünden düşündirmek isleýär. Sebäbi Neumayer brendi has üýtgeçik bir garaýyş getirdi. Ol brendlere köp marketologlar seredýärdiňe tehnik nukly nazardan garanok. Brend edýäniň aljylardan ýar. Şol sebäpli brend strategiýasyny hökman suratda adam faktorynyň gowy analiz edilmezligini öňe. İkinciden Neumayer'ın pikirleri Steve Jobs'a hem güýçli täsir eden eken. Belişimiz Apple şu wagt dünýäniň iň güýçli brendlerinden biri ve şu derece yetmene de Steve Jobs'un ulorny bar. Steve Jobs'da bolsa Neumayer'ın ul täsiri bar. Neumayer'a görä brend diýilen zat ilkinji nowatda adama ynam bermeli, aljylaryň ynamyny gazanmaly. Hili bilen, dizaýny bilen, funksiyasy bilen aljylaryň ynamyna girmeli. Sebäbi birinciden marketde haryt türlügi juda köp. İkinciden önümler hili wagtda bir-birini tapawutly däl. Üçüncüden olsa adamlaryň wagty çäkli. Ýani haryt köp, hiliden wagt çäkli. Şular ýa şertlerde aljy haýsy önüm saýlar, elbetde ynamyna giren, özüne iň tanış bolan önüm saýlar. Käbir önümler bolýar, meselem onuň funksiyasyndan öňürde brendine seredýär. Mysal üçin fotografiýa bilen gyzyklanýanlar bilýändir. Nikonçylar we Canonçylar tutuşlugyna aýratyn bir halk ýaly. Nikon nähili önümi öndürse öndüräsin, Canonçy ýene de Canon saýlar. Ve Canon korporasiýasy hem täze önüm çykarmakda ulu alada alanyp sebäbi uje klient sferasy taýinli. Jemlaw aýdanmyzda ady, logosy, belli bir elementler bolan islenip önüm brend bar. O strategiýa ýöretip ynamly at gazanmak hem mümkin ýa-da söwdegar panýatyşdan hereket edip wagtlaryň gazanç hem ýöretmek mümkin. Tehnik taýdan bolan ikisem brend hasap bolýar. Ýöne adam faktoryny hasap etsen ynam gazanmada hiç bir önümi brend hasaplap bolmaýar. Adamlar markete baranda yüzlerce önümün arasından senkin gözleyen bolsa demek ol brend.
uzak gelecek nazarlayan işe bu mesela şu noktayı nazardan seyretmelim kadiyas. Bizim bu gezek açıklamamız şulardan ibaret. Hoş sağ olun. Gowy günlerde görüşenjek.